Mehman dostlar, Edil Ýaňja hormatly prezidentimizin täzeden Türkmenistanyň başçylygyna, Türkmenistanyň prezidentligine saýlanmagy münasibetinde geçirilen uly dawaral konserti sowduk. Men ýanymda Halipa aýdymçylarymyz Türkmenistanyň halk artistlary Anagul Murat Gurdiýew, Farahat Aman Nurdiýew bar. Hormatly Halipalar, kawutlap bermän haýyş edýär. Türkmen halkymyz 2007-nji ýylda öz ykbalyny mehriban arkadaşymyz bilen baglady. Ine şondan beri Türkmen halkymyzyň bagtly durmuşda ýaşaýan, ine şunem 2017-nji ýylda Türkmen halky öz arkadaşymyz bilenligini ikrar edip, şeýle bir buýtanşy pursatlarda mehriban arkadaşymyzyň bilen ýene beýik ýeňişlere ýar bolary. Mehriban arkadaşym, janyny sag bolsun, alyp barýan işlerimiz elimizden bolýar. Gadamyňyz batly bolsun, hormatly prezidentimiz. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun.